Bu en gymmat paýnama bolup biler. Elon Musk'ın SpaceX kampaniýasy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gymmat bahal kagızlar we birjalar komissiýasyna ilkinji gezek köpçülüge paýnama hödürlemegi geçirmek üçin arzan gizlilik bilen berdi. Bu barada çeşmelere salgylanýan Bloomberg habar berdi. Maglumatlara görä, sanawy goşmak iýun aýyna geçiriler. Paýnamalaryň anyk sany we baha aralygyny biraz soňrak ma'lum edilmek meýilleşdirilýär. Çeşmeleriň biri kampaniýanyň IPO wagtyna 1 trillion 75 milyard dollardan gowrak gymmata eýe bolup biljekdigini aýtdy. Eger bu çaklama tassyk bolsa, teklip tarihdaky iň mül teklip bolar. Öňkü rekord 2019-njy ýyla 29 milyard dollar toplan Saudi Aramco kampaniýasyna degişlidi. SpaceX kampaniýasynyň wekili bu maglumata düşünürş bermekden ýüze gurdy. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly bizden daşlaşma.